Türkmenistan'a yiten çağlar barada maglumatlaryň hasabalanmagy dowam edýär. Ene atalar haray sorap häkimetlere we jemgyýetçiligi ýüz tutýarlar. Şeýle-de sosial ulgamlarda maglumat paýlaşyp bu mesele ünsi çekmäge çalışýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri aprel aýyny Liverpool aýatyna hasabalan aýry başga iki hadisanyň töweregindäki käbir jekmejeklikler anyklady. Türkmenawa şäheriniň ýaşaýjysy bolan bir zenan maşgaly 5 hepde çemmesi mundan ozal 8 ýaşly oglunyň ýetenligini aýdyp bu barada şeýle gurrun berýär. Oglum günörtan sınıftaşları bilen kompüter oyunları oynalayan kluba gidipdir. Ol oyun wagtyny sugalmak üçin 5 minutdan geljek diýip klubdan çykypdyr. Şondan soň gaýdyp gelmändir. Diýip olaýdýar. Men oglumy tapmak üçin kömek sorap Türkmenawat şäher polisiýa bölümine bardym. Ardamy aldylar. Ýöne bu urda heniz edilen iş ýok. Diýip Türkmenawatly ene sözüniň üstüne ýetirýär. Ol şäher polisiýasy tarapyndan ýeten adamlaryň suratlarynyň ýürüýte ýerlerde asylýanlygyny, ýöne olaryň arasyna özüniň bir aýdan gowrak wagt ozal ýitirim bolan 8 ýaşly oglunyň suratynyň henize çeli asylmanyny gurrun berýär. Günowar sebäpden gelip gowşan beýleki bir maglumatda takminan 2 aý ozal ýeten 9 ýaşly çağanyň ykbalyny ünsi çekilýär. Çarja etrawynyň ýaşaýjysy bolan bir zenan maşgaly 9 ýaşly oglunyň tapylmagy üçin jemgyýetçilikden halk köpçüliginden haray sorýanyny aýdýar. Ýöne ol öňler köpçülik ýerlerine şozany köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerine we awtobus durulgularyna şeýle mazmunaky bildirişleri asmagy ruhsat berilendigini, häzir bolsa munyň hem gadagyn edilýänini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy aprel aýynyň ahal welaýatyna hem şoňa meňdeş bir näçe hadisanyň hasaba alnanyny habar berýär. Şol bir wagtda sosial ulgamlarda hem ýeten çağlaryny gözleýän ene atalaryň bildirişleri peýda bolýar. Olar öz ildeşlerinden kömek sorap ýeten çağlaryny tapmaga çalışýarlar. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýeten adamlar barada maglumatlary online paýlaşmaýar. Azatlyk radiosynyň maglumatlar boýunça Liverpool ahal welaýatlarynyň polisiýa bölümlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň Imo Messenger arkaly paýlaşylýan maglumatlarda ýeten çağlar barada suratlar goýulýar we köpçülikden kömek sorulýar. Şular ýaly maglumatlaryň birine bir ulanyjy şuýul uçurum bolmaly oglunyň ýetenligini aýdyp öz ildeşlerinden ýardam sorýar. Beýleki bir maglumatda özüni dursun diýip tanışdyran sosial media ulanjysy ýaş çağanyň suratyny paýlaşyp oglunyň 5 hepde ozal ýetenligini aýdýar we göreneşdenlerden kömek sorýar. Azatlyk radiosy bu sosial media bildirişleriň hakyky dünýäde däldigini garaşdyr ýagdaýda tasdiklap bilmeýär. Döwlet media serişdeleri we hökümetçi neşirler şeýle hadiseler barada habar bermeýärler. Azatlyk radiosy öňkü ýyllarda hem şeýle hadiselaryň bir näçesi barada habar beripdi. 2024-nji ýylyň iýun aýyna bolup geçen şeýle paýjagaly wakalaryň birine marada 4-nji sınıf tamamlan 9 ýaşly gyz iýunyň ortalaryna ýitip bir näçe gün soňra onuň jansyz bedeni Murgap derýasynyň kenaryna tapylypdy. Şondan bir ýyl ozal Azatlyk radiosynyň habarçylary 2023-nji ýylyň güýz aýlaryna sosial ulgamlarda şeýle hadiseler boýunça paýlaşylýan maglumatlaryň ýygjamlaşanyny habar berdiler. Käbir hasabatlarda iň howpsuz ýurtlaryň hatyryna azalýan Türkmenistana ýeten çağlaryň meseleleri jemgyýetçilik guramalary tarapyndan hem gün tertibine getirilmeýär. Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar ganasynyň Türkmenistana akadarasynyň hem bu gurda bitirýän işleri barada köpçülik goýun habar beriş serişdelerine maglumat berilmeýär. Gurbanyny Berdimuhammedow adyna kowandarlyga mätäş çağlary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň ýygnaklaryna hem ýurtda ýeten çağlaryň meseleleriniň gün tertibine getirilip getirilmeýändigi aýdylmaýar. Käbir gün watar döwletlerine şolhany Birleşen Ştatlarda we Britaniýada ýeten çağlaryň halkara güni beýlenip geçilýär we bu ugurda ýürüýte hasabatlar ýöredilip jinaýetçiligiň pidasy bolan ýa-da direksiz ýeten çağlaryň meselelerini ünsi çekilýär. Türkmen jemgyýetine çağlaryň howpsuzlygy ilkinji nowbatda ene atalar, dogun garandaşlar, galabersiz jemgyýetçiligiň ähli wekilleriniň gatnaşmagyny öpçün edilýär. Ýöne şol bu wagtda soňky ýyllarda ýeten çağlar barada has köp maglumatlar paýlaşylyp başlandy. Öňkü ýyllarda käbir goňşy ýurtlarda hem birde bu şeýle problemler giňeýärap Özbegistana mektepler we çağlar baglary ene atalardan çağlaryň mektebe gidiş we gaýdyş ýoluna howpsuzlygynyň jogapkärçiligini dol öz üstüne alýanlyklary barasyna ýazmaça dilhat talap edipdi. Balkan sebäpindäki un, çörek aladalarynyň arasynda hoşalarynaky däneleri bişip ýetişmedik hem bolsa, kärenneçileriň erkisligine garaman yerli häkimetler 15-nji maýdan öň buğday uragyny başlamak görkezmesini berdi. Bu maglumat prezidentiň garlar uragyny guramaçylykly geçirmek boýunça döwlet toparyny döretmek barada gelen kararynyň ýanyna gawat geldi. Ýöne 8-nji maýda gol çekilen kararda bişmedik buğdaýlary ormaly diýilmeýär. Yerli hünärmenler we daýhanlar bişmedik buğdaýyň orulmagyny sebäp etrap häkimleriniň buğdaýdan oşan yerleri başga adamlara ulanmagy berip goşmaça peýda görmek niýetleri bilen baglanyşdyrýarlar. Bu hili gapma garşylyklar öňräkden bäri dowam edýär we habarçylarymyz
kärenne yerleri eýelerinden alınıp telekeçilere berilýän daýkanlaryň nägilelikleri barada öňem habar beripdiler. Ýöne bu hili habarlara resmi düşündiriş alyp bolmaýar. Azatlygyň Balkanna habarçysy hünärmenler bilen gurlaşyp türkmen uğunynyň gatçylygynyň gapdalyndan geljek hasyly ziýan boljak ýalňyşlyga ýol berilýändigini habar berýär. Onuň tasdiklamagyna görä Bereket, Gyllarbat, Magtumul etraplaryna bişmedik. Ýany saman saralyp başlan. Hoşolarynaky däneleri gowy gatap ýetişmedik. Buğday meýdanlaryna orag işleri başlandy. Gyllarbat, Magtumul etraplarynyň buğday meýdanlarynda kombaynlar ýyşy girişdi. 20 maýda bolsa Bereket etrafynda hem buğday oragyna başlamak meýilleşdirilýär. Deyip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Onun sözlerine göre bir vilayet resmilerinin uly ýalňyşy bolup orag işlerini ýyr başlap, ýyr tamamlamak. Buğdaýdan oşan yerleri inniki buğday ekilýänçe oktyabr aýynyň aýagyna çenli husus taraplara goşadyrnak içinde kärennesine berip gazanç etmek niýetleri bilen bagly. Wagtynyň ir orlan buğdaýdan un bolmaýanyny bilseler-de bu olary gyzyklandyrmaýar. Olary boşan yerler kärennesine berip onuň her hektary üçin aljak müňlerçe manat girdijisi gyzyklandyrýar. Deyip bu habary Gyllarbatyň Paraw daýkan birleşiginde ýaşaýan agronom ýardamçysy hem tasdik etdi. Habarçy bilen aýry-aýrylykda gurlaşan owa adamlary bu gyssanmaçlygyň ýurtdaky un, çörek üpçünçüligi ýagdaýynyň goglaşmagyna diňe ziýan boljakdygyny aýdýarlar. Buğday ekini kärenneslerdiňe ýerden alan hasyrynyň puluny eýetçilik edip bilýär. Häkimlik wekilleri olaryň ýetişdiren buğdaýynyň samanyny üçin alyp teleşkasyny 1000 manatdan maldarçylyk hojurlyklaryna satýarlar. Buğday oragyndan soň kärenneçi öz ýeriniň golaýyny hem barp bilmeýär. Ol ýerler telekeçilere göýök bakçy mekkejewin ekinlerini ekmäge berilýär. Häkimlik daýkanlaryň oktýabrda buğday ekişi başlanyny öz ýerlerine goýup berýär. Deyip Parawly kärenneçi gurrun berdi. Azatlygyň söhbetdeşleri häkimiýetleriň her ýyl 1,5 milyon tonna golay buğday hasylynyň ýetişdirilýän barada aýdýan sözlerini metduatda wasp edilýän bolçulugy hem soraga synalýarlar. Bir buhanka 1,5 manatdan satylýardy. Özümizde öndürilýän buğday uny näme üçin özümizde ýetmeýär. Her ýyl ýanwar aýyndan soň un çörek gytçylygy emele gelýär. Resmiler buğday oragy başlansyn un meselesini çözersiýärler. Ýa-da 1,5 milyon tonna golay buğday hasylyny aldyk diýip hökümet halky we öýüdini aldyrmy? Biz düşünmeýäris. Buğday alýan bolsa, ol buğday nirede? Almaýan bolsa halky aldamagyň näme geregi bar? Deyip Azatlygyň başga bir söhbetdeş aýtdy. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski 15 maýda Stambulda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşmaga taýýardygyny aýtdy. Emma Ýewropa hyzmatdaşlarynyň goldamagynda öňe ilerledilýän o gatyşlyklary bet etmek düzgününiň 10-njy maýda başlamalydygyny bellidi. Moskwa bu çağrysy jogapsyz goýup Ukraina garşy onurça hüjüm dronlaryny ugratdy. Zelenski 11-nji maýda akşam sosial mediada eden çykyşynda 12-nji maýda başlamaly o gatyşlyklary bet etmek teklibiniň Kremliň öňünde durandygyny aýtdy. Emma gün ortany çelini muňa Moskwadan jogap bolmady. Doly we sertiz o gatyşlyklary bet etmek diplomatiýa üçin zerur biňat töretmäge ýeterlikdir. Bu parahatçylygy epetli golölüstürip bilerdi. Ukraina muny köpden bäri teklip edýär. Hyzmatdaşlarymyz teklip edýär. Tutuş dünýä hem munyň üçin çağırs edýär diýip Zelenski ýazdy. Biz Russiýadan anyk jogap garaşýarys diýip ol sözüne goşdy. Zelenski Kiýewiň gepleşikleri girişmekde düýbünden hiç ýyly kynçylygynyň ýokdugyny we muňa islendik görnüşde taýýardygyny aýtdy. Men şu pensenbe 15-nji maýda Türkiýede bolaryn we Putiniň hem Türkiýe gelmegine garaşýaryn diýip Ukraina lideri aýtdy. Zelenski'nin Türkiye saparynyň o gatyşlyklary bet etmek düzgününiň destini başlanmagyna bagly bolup bolmajakdygy ýa-da diňe Putin bilen duşup Moskwanyň başga wekillerini iýeren ýagdaýynda duşuşmaga razy bolmajakdygy bada-bat aýdyň bolmady. Zelenski'nin bu çykyşlary Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň degişli beýanatlarynyň ýa-da gabat geldi. Trump Kiýewiň we onuň etasy Ýewropa hyzmatdaşlarynyň o gatyşlyklary bet etmek çağrışlaryny ünsden düşürip, Ukrainanyň Russiýa bilen derrew göni gepleşikler geçirmegini talap etdi. Trump bu talabyny Putiniň Türkiýede Kiýew bilen göni gepleşik geçirmek teklibini öňe sürmeginiň ýa-da mälim etdi. Trump özüniň Truth Social sosial ulgamynda ýerleşdiren ýazgysynda
Putinin Ukraina bilen o katyslyklary bet etmek şertnamasyny däldi. Ganyň dökülmeginiň soňuna çykmak üçin göni gepleşikleri isleýändigini aýtdy. Ukraina muny derrew kabul etmeli. Iň bolmanda olar şertnama mümkinçiliginiň bardygyna ýa-da ýokdugyna göz ýetirerler. Eger mümkin däl bolsa, Ýewropa liderleri we Amerika häzirki ýagdaýdan ugur alyp, degisli görünüşde hereket edip bilerler dip Trump aýtdy. Amerikanyň prezidenti özüniň Putiniň tarapynda durandygyny belläp, Kiýewi duýsuk çaklygyny kabul etmäge çagyrdy we duýsugy häzir geçir diýip ýazdy. Putin bilen Zelenski diňe bir gezek 2019-njy ýylda Russiýanyň 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy dogly gerimli töwüşe başlamasyndan öň duýsypdylar. Trump iki tarapyň arasyndaky çuňur düşmançylygyň paraqçylyk tagalalaryna päsgel berýändigini aýtdy. Zelenski'nin 10-njy maýda o katyslyklary bet etmek barada teklifiniň orta atylmagy bilen Russiýa Ukraina garşy nowatdaky hüjümi amala asyryp, ýurduň bir näçe tebitine 100den hem aşy şahet kıtymly dronlary iýerdi.